Savarada bilen uyan zatlarını aytmakçı. Sağa döwrümizde de özümizden şoňa gaty aýdym taýda ýykyn edip şoňa gydyklanyp bir döwürde sağlarynam çallyk aýdymam aýtdyk. Soň balyn derese ýetişdi. Ol hasam alyp götürdi. Şeýdi ben mana mektep dokan döwürlerini men özüm hem sewda uruny işlemden şu şäherde işlemde ýanyma alyp gaýdýadym. 6-njy mektebe ýerleşdirdik. Şu taýda okap başlady. 71-nji ýylda harby gelip şonu bilip galym men oň şeýle ezber sağdan ne bolandygyny. O soň aýdyma da gyzyp aýdym çomolup gitdik ara. Şondan soň biz özümize asas çalmamyz aýdym aýtmamyz goýduk galy. Dukany işleýän döwrümde şo taýda oraz elli diýip ýa-ni men dukanymda barly men bilen bile gidip saat çalardy, akordeon çalardy çöýärdi. Bu ýön çalyp oturka bardy. Çopan adam men dedi ýakynda bir toý etjek, şoňa diýdi barly şu barlyň baryp çaldyraýsak sady wagt aýdym aýdan okdum ýöne saat çalýardy bol. Aýna halasyň bolýar özüne messe diýip ana şo 71-nji ýylda şoň toýuna baryp saat çalyp berdi. Birinji toý şol Maratrawynyň agaltynda ýan birleşigine olam minnetdar bolup biz oňa zadym diýen bu beýleke bolýan öýde ilkä bir ogluk berjek diýdi. Soň oglukly şiwer motoryň rolkady men gördüm. Önden lağım Ýalmammat Hajiýew çärjüň häzirki Türkmenawat şäheriniň ýa-ni Moğolumçylyk institutyny okýady. Şo döwürlerde şo Türkmenawat Moğolumçylyk institutyny okýap berdi bolup şonu bilok ýargan Anadur Ramanow diýip. Şo döwürde sağdan hem aýdym şuwady. Şoň yazgılaryny maňa lentesine ýazdyryp özümden agam Ýalmammat Hajiýew getirýärdi öýümde oşany. Olam ürje şoň giýje ýatman şonu aýtdyryp dinläp şeýdip şonu soň bu halk saatlaryny, halk aýdymlaryny öwrenýär. Özüniň ýanky çağa kady gyzygyp dinleýän şu Anadur Ramanow kän dinledi şondan elbette zehin ýatkeşlik zat badyr da şoň halk aýdymlaryna ezberlik bilen aýdy urady. Gurban Akmehmedow diýip bir oglum bady. Şo döwürde ýanky Anneberdi Attanowy halipa tutunup şol urdan go aýdymlar aýdýady. Ağa Murat Ögel Mehmedow hem gapdalaryna dep çalýady şolar. Ürje diýem tejen tarapyna ýanky bulary çağırýadylar, aýdym aýdýadylar men bilýän şonu gaty. Şeýdip buňa ýanky şu üçlük bolup şeýdi aýdym gaty halkyň söýgüsini gazandylar. Türkmen halk aýdymlaryny strada görnüşine işläp geçirip bugün gece ýatman ýaly telewizionyada, radioda goýberdi. Şeýdi mana özüne bir meşgullyk gazandy. Tüwelemeň uğruny soňa meni ýaşlar alyp götürdiler. Häzir seretseň bir topar tüweleme şagirtleri bar, Nazuhan Urazberdiýew we Türkmenistan Halk Artiýeti Berdigelliýew we Begmurat Garaýew we Bayat diýip bar. Şagirtlerinden ýene diýanky Döwlet Gurbanow we owadaşymyz. Ondan bir ahal tarapda Hanýaly Attaýew, Balkaldan Melaway diýip bir başoğlan maşlar uğrunu alıp götürdüler. Yani kaçımyalı halk aydımları estrada görünüşünü geçirilerinde yankıyın şiiresini zaten yitirmeyen aytmak hani şu ustaatlığı talep ediyor. Sonra tüvelemane oğlunları neresi de sonra öğran kaytalap geçiriyordu. Şagirtlerim tüveleme sonra üstürüp gidip oturuyorlar. Katı guon yaz, begen yaz. Haydan bolny güzüwar dali sabini Sorry.
Yok bir kıyılar Yerimden oy duman ayrılmaz. Yerimden duman ayrılmaz. Üstüne dağda dağlar ölmeli itmez. Korkar rıymat buluyun yaşlı dağlar yar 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 yar. Evrem evrem yollarım var, perçemenli düllerim var. Tek yumuda iyileri var, gel atarman kılıçlı dağlar. Aha dağlar, gel dağlar.